Abdurazak diýdi. Ne sag gerekmidi. Saç özüňkimi? Prokada aldym dos. Prokat. Gerekmi? Zakaz edip bolýa ýesçi. Men Aziza Daşoguzdan. Aleýkim salam Aziza. Normalny. Özüň näli Ýusup? Tak sen bilen nädip işleşip bolýa? Näme iş bar hajy? Salam salam mujiki salam. Barber Murat aleýkum. Tak gülen wagtyňy görüp bolmazmy? Bolýa efirde köp gülýäs. Häzir zatlar gelip başlasyn özüniň adamlary prikol tutuşyp gülýäs. Türkmen tagam tm barber sagbolunlar. Krasnowodskdan esaleýmaleýkum. Saleýmaleýkum bratan. Seleýmaleýkum. Ohohohow. Sen kim nireden? Hodu, shodu sorak. Meni şu güne çenli öz günüme goýanoklar. Aýdaý özüň gämmiler aýdymy nirede? Oýnaýaňyzmy ýokmy? Şu güne çenli ot şu günem sorap durlarda. E brat şol aýdym studiýadan bizem dolusyny tapamzok. Diňe bölek bar. Nälik bolýara? Tapaly şony. Täzeden ýazyňla bolmasa täzeden. Men ýazaýsammykam ýa? Özüň ýaz, şo sözler bolsa boldy. Şo saz, şo sözler. Sesimem ýok edipmi? Ekwalatorda üýtgedip. Gowumaý sen brat janyň sagmy? Sag ol sag ol brat Hudaýa şükür. Özüň näle? Gowula haçan maňa sorag berjek ow. Kerimjan nirde? Haçan bereli? Özüň aýt. Habarlaşýan diýip ýitip gitýäňiz-ä. Men nara seret. Men men bular ýaly pul aljakka men size pul berjek meni düşüriň ýöne. Bolýa gel onda näçe berýäň? Aý gürleşmeli brat. Ýok mesele däl. Gapjykda pul kän mesele däl brat. Ýok wsё mesele däl. Menem birine uruşdyraýyn-da. Hudaýa şükür gowy brat. Işler normalnymy? Hawa hawa brat. Ýuwaş ýuwaş. Sen şäherdemi ýa we aňyrdamy? Şu wagt şäherde. Naý boldy. Aý şäherde bolsaň ertir neme däýeli? Näme o? Kofe bir zat içäýeli onda munda. Go. Muňa ber. Mesele däl-ä, Boldy. Sapar. Kofejik içip neme ederis. Waleýkim salam täze gelenler hemmäňize brat. Kabul bolsun gurbanlyklaram baýramlaram gutly bolsun. Zaýyna baýramlar bilen. Sen widimo köp adamyň bar ha näçe adamyň bar? Şu wagt 80 diýýä. Köpmi? Meň istoriýamda 80 adam göremok. Nätdiňä? Aý men Adamlar efirçi däl. 150-200 minimum oturýar. Aý men efirçi däl-ä brat. Menem o 9 9-njy efirim şo. Öwreneýin diýip girdim. Aý sen izwestny adam-da. Hemmesi girýär, menem bir girip göreýin, näme üýtgeşik zady bar. Şo zatlaryny düşünmek üçin indi girdim-de. Пока tak себе köp zady düşüniksiz. Menem düşünemok-la ýöne bir käwagt şu sorag-jogap bir podpisçikler bilen bliže soraglar bolýar bir gürleşýäň zat gyzykly-da. Niştäk. Aýdaýyň seret aýdym ýakynda. Tak seret şu wagt bir zatlar çykdy. Bir drop 2 diýýä. 13 sekunt galdy diýýä. 12 sekunt. Menem Bir zatlar bilemok. Если авторы трансляции достигнут цели по дарителям diýýä. Разблокировать множество подачных очков diýýä. Aýym gowy gowmadyň. Indi kim, kim bilen gepleşik edýäň? Tak, edenlerden Aýnulýa bar. Aha. Aýnulýa bar. I şu taýkany tanaýaňmy? Hawa, hawa. Bot şu taýka bilen bar. Şo ikisi startda dur. Toçnyý montažda. Şu edit edip gutarsak. Öňümizdäki dördünji gün Aýnulýa çykar, soň bir hepde soňam Ştaýka. Daş. Murik, da da Murik pozwanýu. Ştaýka bilen haçan çykar diýip soraýarlar. Aýym gowumy? Tak, bu dördünji gün däldi, indiki dördünji gün. Sleduşi çetwerg Murik. Ýani. Atamyrat, aleýkum salam. Sag ol. 2x bolady. Ha, düşündim Oasis. Sag ol. Aýym öýünde. Keşanyň orus aýdymlary näme bolýa? Ýagşy gidip otyrmy? Hawa, görmediňmi raz dva trini? Rahmet. Meýlis sag ol. Raz dva trisi Raz näle dva gitdi? trini. Gowy gidip otyr-a. De, näçe şu wagt boldy? Ahwalata. Eý, bilmedim ýöne ýutubda gowy gidip otyrdy brat, şäherde-de diňlenýär onda-munda eşidilýär. Şol Nişte. The Music salam aleýkum. Bilemok, aýym bilemok. Tak, Vulgar näme aýtmaly? Düşünmedim, soragyň pohodu ýitdi. Ä näçinji ýyl diýýär? 94-nji ýyl. Farruh sag ol. Mende diňe heýterlamka diýsem translýasiýa çyksam okazywatsa fanlaram bar eken poddežka edýän. Ata kommentariýalar okaýaň diňe heýt gelýär. Sen näme nerime degýäň näme? Aý bolla. Sen näme nerime degýäň? Ýaraýynmy? Bolla bolla Baýkaýr. Saňa kän gaýtalamaly şo zat sen maňa goýa ýok. Utuldym arow bet belli senden. Ha, soňunda zyna Bäş birisi. bilim bar eken asow. Ana aýtdym-a birisi zyna Bäş diýdim. bilim. Ýa barlap. Baýkaýr minnetdar brat. Boldy barlap görenden soň aýt. 6 win boldum. E şu Nişte. win näme bolýar? Win durýar a başga. Düşünemok toka. Dämi? Men sana şeýle bir barlyk görkezjek. Koroçe, opredelýonnyý düýnmi birisi aýdyp otyrdy. On windan geçseňmi ýa ýigrimi wina geçseňmi ramoçka berýämiş awatarkaňa. Daş daş. Ýöne o awatarka näme goýýa o zatlar düşünipsiz. Näbilen salam. Bolanok, bolanok. Ýalan diýip. Baý Kaýr, minnetdar aý, jo aý. Näme bolýa onda Alis? Winda näme peýda bar? Maňa şo ýaly düşündirdiler. Praznik, ýani. Salam Näzlim. 100 wine-de ýetdi, Umyt. 300 sat brat diýdi. O peýda ýok diýýär. Sag the music. Meni gollaýanlar Aldapdyrlar. hemme. Eje salam. Türkmen efiriniň karoly kim betbelli? Men Şony mi? çözjek bolýas, şony çözjek bolýas. Entäk o dokuzynjy gün girip otyryn-da, dokuzynjy efirim, şony çözjek bolýas. Günde efire bir täze adam Çagyrýan täze bir tam media liçnost bilen şu ýaly efir edýäs. Kä wagty offlaýn hem çagyrýan. Wot. Çözjek bolýan şo zatlary. Aleýkum salam Bahar. Sag bol Zemezik. Wsё, Murçik, obязательно pozwanýu, brat. Ertir obedden soň näme işiň bar, brat? Jaňlaşaly brat, takda planda hiç zat ýok. Diňe şo montaž diýýä. Seni bir ýerde. Wsё wsё. Näbelli diýýä, sag ol. Umyt, liçkama ýaz nomerymy bererin. Sag ol, bile Bolýa bolsun. Murçik сегодня, сегодня, popozже. Tak, alty winiňi utup bilýänmi men seniň onda? Seniň Göni alty Häzir utsam seniň alty winiň maňa gelýärmi? Maýa, sag ol. Bilse şo ýaly düşündirdi. Uly birisini utsaň, saňa geçýär diýip. Ýo, saňa geçenokda, meň alty winim gidýär, brat, nola düşýär. Sen bir bolýaň. Hä, seniň altyň maňa alty bolmaýamy? Ýok. Rahman, sag ol. Tak, beýle bir klip çykarjak bolsaň näçe manat çykdaýjy bolýar? Ideýa bagly. Sag bol Rahman, Şu Maýa. maşy gutarsyn. Kim indi bu? E, altwinim gitsin. Bolýamy? Hawa. Eger hyzmat hakyny soraýan bolsaň, hyzmat haky Ha, plus Baý Kaýyr gidirmäli şundan soň oýnajak ga brat. 7000. Näme näme? Ýo saňa diýemok brat. Ýaňky maňa bärde meň fanatlam malay brat. Gördüňmi açkini? Minnetdar Baý Kaýyr. Haçandan bäri girýäň waşe efire? Näme? Efire haçandan bäri girýäň? Näçe wagt boldy? Ýog-o brat käwagt girýän ho. Ýo düşündim. Wagt boýunça birinji gezek. Girdim oýnamok. Şu wagt şu Baý Kaýyr diýilýän bar diňe Şolam şu wagt oklap ondan öň munýa oýnamok brat. Ýöne podpisçiklerine gürleşip otur. Hä ol ol skore wsego meniň heýterimdir. Men düşündim. Betbelli utmasyn diýip zaýda otyr. Wsё aldym men. Eziz betbelli aýtsana meni çagyrsyn kim karol diýip aýdyp berjek diýä Bahar Aşyrowa. Bahar Aşyrow. Minnetdar e şundan soň oýnajak gä brat. 6 win alanyň bilen saňa bir win düşýär. He. Prosta seň 6 winiň gidýär onda pohodu. Iň gowy ideýa näçe bolýar diýýär. Wot ne soraýas. Eziz. Birisi şu wagt sorap, sorap durda. Iň gymmat klipiňiz näçe manat çykdy? Iş haky, rashod zatlary hemmesi bilen. Iň gymmadymy? Owa, Keşanyň iň Bizdemi? gymmat klipi. Owa, owa. 40 müň manat. 40 müň manat. Keşanyň haýsy klip ol? Eý, neme-dä? Häzir aýdyp bereýin. Game over ýadyňa düşýämi? Owa. Hoşaldy. Kän-ä on ýaly, brat. Kän on ýaly rashodly klipler. 25, 30 çykýar. Iň az çykanda 10 müň manat çykýar, brat. Gaty öli bolanda. Wsё, wsё. Muhammet eşitdiň, Rossiýa, salam. Eý minnetdar janyňyz sag bolsun eý Baýkaýyr ondan kim şutaý Crazy Dildar Sakina hemme şu wagt aýdaý özüň. E brat menem ýöremeli salam aýt eke tanaýaňa tanaýaňa Normalny brat. Hawa hawa. Ýo nire barýaňyz? Brat sýomka edip ýörüs brat şäher içinde. Nä klipdemi? Ýok tik tok sýomkada. Hop wsýo düşündim düşündim. Onda Bolýar ertir brat. kofe içýäs jaň. Wsýo wsýo jaňlaş men swýazda 7-24. Minnetdar hemmäňize daway janyňyz sag bolsun. Baýkaýer ýadymdasyň. Daway brat. Daway daway. Tak Döwletjan bilen MMA çykjakmy? Bar maksat. Bar. MMA diýip indi MMA däl, meni MMA kim alsyn? No zat, kak ýo. Kletka ýa ringa çykmaga zat bar, höwes bar. Imенно interes tarapdan näçe sekunt Döwletjan bilen durup bolýa. Utanda toçno utup bolmaýa, no bir minut ýaly durup bilsek uje bir zatlar. Sag bol Wepa. Ne dedi ne dedi? Haçan ne dedi Bahar? Tak Eziz rieltor diýýär. Ýo rieltorlar gerek däl brat. Zala gatnaýaňmy? Şu wagt oçin redko poluçaýtsa. Biraz işler köp bolansoň usilini işleýäs şonuň üçin redko. Muhammet Çingizhan тоже gerekmidi poka. Indiki gepleşik kim bilen? Aýnulýa, Aýnulýa garaşýas. Düýn kstati çisto sluçaýno efirde zat bilen görüşdik. Söhbet Kasymow bilen. O bilen hem gürleşdik şol prýamoý efirde. Nesip bolsa zat sýomkasyny edýäs. Meni hiç kim tananok meni çagyr. Tak tanaýan adamlary çagyrýasa biz Wepa. Hatya by primerno. Bu kim? Salam. Waleýkim salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Hudaýa şükür gowy gowy özüňizem. Тоже gowy. Siz zatda filmde düşeňizokmaý? Malefizentamy näme diýýär şo? Şo aktrisa dälmi? Ýok dälde. Ýok. Menem seni bir ýerde Bolýar görýärdim. biz onda dalşe. Menimi? Nirde Optowoýda görýärdim? zat satýan. Greçka satýan optowoýda. Näme satýa? Greçka. Ýok, greçka bilen aram ýok onda. Bilemok, görmedim. Krupa, bürünç, greçka şo ýaly zatlar satýan. Ýaly zat bilen aram ýok. Optowoýda al gör. Arkadaşlar seret. 2-3 K'dan geçseň alaý winimim barmy? Men sebäp kalap aldym muny jezada. Düşünmedim. 2 K'dan geçseň alaý diýýän winime. 3 K'dan geçsem, o näme diýen bolýar? Men prosta täze-de efirde. Şonuň üçin köp zatlara düşünemek. Köp bilýäň sen ýalan Näme sözleme. diýme? Gaty köp bilýäň. Kim menmi? Hawa. Firavun hoş geldiňiz. Kemmuş hoş geldiňiz. Arkadaşlar beýeni basaly beýeni. Kemmuş hoş geldin. Salonda işleýsizmi? Ýok. Döwran spasiba. Ýok. Ýok ýok. Kirpikleriňizi kim oňaryp berdi? Meni soraga tutma. Bolýam. Sylagyňy bil birazajyk. Gyz. Okey? Ýok gyzyklanýan-da. Göwnüňize degjek bolamok. Gyzyklanýan adamym ba. Sen gyzyklanma. Bolýa. Primoý efiriň manysy şo dälmi? Hoş geldiň Ike. Gürleşmek. Kirpigim, saçym, salonym bilen gyzyklanma-da sen. Gyzyklymy saňa şolar? Bahadyr uke spasiba. Näme barada soralyhaý? Çetdiň bilen gürleş. Uke beni sewiňem nemedik gidene. Karalyp gidene. Siz Lebapdanmy? Hawa. Ýa. Menem Lebapdan. Bildirädi Lebaplydygyň. Apdoýa wapşi baryp gören adama meňzeň Apdoýyň nirdeligini bilmisen sen. Oýam dogry. Iki katy boş geçmesin arkadaşlar. Alty winim bar. Lebagyň niresinden? Özünden. Obadanmy ýa şäherdenmi? Özünden. Özi bolanda nir bolýar? Samsyk sen kelleň gidip gelemýä. Kimiňki meňkimi? Hawa. Seň kelleň gidip gelerdi dogry. Ýo bir gezek gitdi gaýdyp gelenok. Ýo bir gezek gitdi gaýdyp gelenok. Hakyky. Hakyky döwran. Düşünmedim. Seni yza seni takyp edip seni görýänlerem şu boluşyňy nädip görýäler seň? Menimi? Hawa. Meni hiç kim görenok. Mende adam ýoga. Birhili gyz maşgala saýgyly bol. Hoşmy? Saýgyly diýeniň näl bolýar? Okamadyňmy? Nirde? Okamadyň bir ýer okana hem meňzemisen sen. Birazajyk saýgyly bol. Haýmy sen başga zada düşdüň. Saýgyly diýeniňiz näme bolýar? Iş sada. Hakyky ýyldyz. Hakyky. Başga bir erkegiň elinden Boldy, sen munaka soraglaryň çaňyň kakadylar seni. Kim, kim? Şoňa hoş geldiniz arkadaşlar. Gazap. Näme bolupdyr soraglar? Haýsysy göwnüňize degdi? Kemal hoş geldin. Ýa gürleşmejek bu. Muhammet. Otkuda это çu dedi Lebagyň bir obasyndan pohoda. Ha ketdik. Çolkalara söz ýok. Menem şony biljek boldum-da, nirde o ýaly çolka etdi? Jogap berenok, gahar edip otyrmy? Aleýkim salam, aleýkim salam. Aziz aka normalnymy? Tok urdum ýa muny. Ýok, pohodu bir eşek arabanyň tekinde galypdyrmy? Hiç düşünmedim. Bahar söýün. Vsyo, 6 win hem gitdi pohodu onuň. Bidalaga. Nerwisi gaty köp oýnaldy pohodu. TikTok interesnaý platforma. Есть такое, her hili adama duş gelýän ekeniň. Özi priglaşeniýe ugratdy, özi oýnady, özi nerwis etdi, özi gitdi. Tak, bir gepleşik näçe saat sýomka etýäň? Myhmana bagly. Myhman normalny bolsa, reski-reski bolýa. To ýest ýarym, bir saatda uje dynýas. Agam gahar gelenokmy ýaňky oýna? Ýok, näme üçin gahar gelsin? Onuň gahary geldimikä diýende. Toýa näçe çykýaň agam? Tak toýda näme çitmeli men? Şondan gürläni şu wagtaça çykyp göremok. Kim ýenem efire alyp prikol tutup bolýar bir normalny gürleşip bilýän жизнерадостный adamlar barmyka ýumora düşünýän. Maslahat beriň hany kimi çagyryp bolýa. Şewket diýä, Soner diýä, ýok bu türkler gerek däl bize, bize türkmenler gerek. Sinýak ýeňokmy? Ýok, bu ýakynda hiç kimi satýamok. Tak, Jeýtsin Nury. Jeýtsin Nuram indi interwýer bolansoň Harasat çagyragam. Bla harasat gerekmi size? Çist üstünden prikol tutmak üçin diýmeseň. Merhaba haýyrly agşamlar sag ol. Alaýda birini prikol üçin. Daway normalny birisini alaly türkmenlerden. Aýdyň özüňiz kimi alyp bolýa. Eke Gadaý gardaş bilen gepleşik geçirseňize. Gadaý gardaş bilen çotki sýomka bara. Görmän bolsaňyz geçip görüň. Gadaý gardaş bilen bir sany çotki gepleşigä bar. Tak Söhbet Jumaýew bilen gepleşik. Bolup biler. Nesip. Teklip edýäs. Sesiňizi wideo çekdim repost edäýiň. Okey, okey. Tak. Nu prosto Betül diýýä. Bolýa, bolýa. Bellän bolsaň çykmaly menden o zat efirden soň çykyp repost edýän. Aleýkum salam Bagty. Ay Alham. Privet. Привет. Русский понимаешь, да? Понимаю. Ты казашка? Да. Туркменский не понимаешь. Алиса, стоп, как еще раз? На туркменском понимаешь? Нет. Окей, тогда на русском. А вы общаться хотите? Мы просто играть. Без разницы, можем и поиграть, и пообщаться. Ну ладно, давайте играть. Let's go. Ты давно в эфирах? Алиса, потише. Да. Скажи тогда мне, новичку, а, какой-нибудь секрет, чтобы выигрывать. Никакой секрета. Как ты удерживаешь вообще внимание зрителей? Как их привлекаешь? Кроме внешности. Кроме внешности. Никак. Внешностью берешь, да, походу? Я общаюсь просто со всеми. На какие темы общаешься? М? На какие темы общаешься? Любые. Какие удобно. Какие попадаются. Скорее всего, они задают, да, тему какую-то? Ну, вопросы задаю, да. А вы казахский не знаете? Ne, k сожалению. Ты на казаха похож. Я? На казаха, да, похож. Не, я туркмен. Сойдет dostlar, men gazak diýip oýlap galdym jana. Би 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 diýip turman. С какого города ты? Алматы. А Ирину Кайратовну ты видела? М, Только в концертах там, где они выступали, издалека слушала. Ребят, еще две штук розы. Дарито, спасибо. Давайте выиграем. У нас винчик. Защищаем свои винчики. Две розочки. А сколько у тебя этот, онлайна? Сколько людей сейчас сидит? У нас 20. 20 человек? Да. Все, ребят, удвоение. А вы сейчас меня выигрываете. Да, сейчас знаешь, кто у тебя играет? Да. Откуда они, знаешь? Нет. Тоже вот с Туркменистана. Братья Шахунс. Правда, они меня не любят немного. Точнее, недолюбливают. Почему? Я пошутил над их другом. Ребят, X2. Дарито, мы проигрываем. Давай выиграем его. Sag bol, Sanjar. Вау. Ничего себе. Дарито, hello. А ты каждый день заходишь, получается, да? Я тебя в тот раз тоже видел. Да? На своем, да, на своем седьмом, что ли, стриме я этот, наткнулся на тебя. Я с девочкой сидел одной. Ты даже тогда не ответила, ты сразу выключила. Да ладно. Я вас первый раз вижу. Серьезно? Капец, мне понравилось. Спасибо. А сколько ты зарабатываешь с ТикТока? Коман... Вступайте в мою команду. Это, не знаю, даже я не считала. Плюс-минус. Мне кажется, много. Сколько? Скорее всего, скорее всего, ты даже нигде не работаешь. Зачем мне работа? Я же учусь. Учишься? Где учишься? В школе? Вере? Вере? На кого? На юриста. На юриста. На юриста. Ну, перчатка. Что это дает перчатку? Пусть Джейдан отправила одну перчатку для Рахмет Джейдан. Очков 5 XD. Санжар, спасибо. Вот выиграли. И все, ты вот так вот сидишь и зарабатываешь деньги, да? Ну, мы же играем. Не, понял. То есть э, за счет вот этой вот игры ты просто зарабатываешь деньги и учишься, и кайфуешь. Когда как? Ну, Рахмет, Сердар. Ну, я в стриме не так, чтобы вот сидеть, если я получу подарки там много и выйду. У меня нет такого. У меня есть команда, свои зрители частичные, которые заходят, ищут меня. Что с командой? А что вы делаете с командой? Мы играем в разные международные игры, лайкаем. Выигрываем у соперников. В эту игру, в пеку играете, типа? Сами общаемся. Но это уже тема ТикТока. Там Чисто по тему. Так, мне тоже тогда команда нужна. Сколько людей надо в команде, чтобы было? Hello у нас. Это те, кто мне близки. Вот бывают же люди, которые э, часто заходят, они, они становятся тебе ближе и ближе, как твоя семья. Они потому что часто видят тебя. Вот так. М, Ты просто зовешь эту команду и выигрываешь, да? Ну, команда, команда, топчики, топчики. Кинг, привет. Кульминай, спасибо. Изи, спасибо. Так, meň komandama girjek adamlar barmy? Ýene bir sany bir hata gerek. Это вы на туркменском? Да, своим на туркменском. Они у меня понимают на русском? Ну, э, большинство понимает, но скорее всего есть те, кто не понимает, поэтому я стараюсь на туркменском все равно. Лер, спасибо. Команда сердечко, Тоже ребят. на своем все равно отвечаешь же. Привет, Кинг, привет. Хорошо. Так, окей. Привет, солнце. Мы играем против казахов. Давайте выиграем казахов. Че ты издеваешься? Прикалываешься? Алиса, дальше. Команда сердечки, ребята, let's go. Так, bizde adam köp otyr. По-любому utup bolýar muny. Okey, owadan gyz bolsa-da bir sany, iki sany donator alyp bilmedim. Sizge de. Galantey barada düşüräý. Galantey näme ol, mister? Galantey. Hiç görmedim orada. Рэпер старый. Ничего себе. Ты откуда знаешь? Только вышел, куда вышли? На улицу? Ýok, tanamok mister. Sen TikTok Sen çyrana çykaran. А, Haýran galyp oturmaň, saýky men nidam tanadym şol plagiat şolara başlanda tana başladym. Şonuň üçin üýtgeşik zat däl. Legendarny soragyny beräýdi. Kime? Gyzamy? Menem köne mekdepmi? Ýok, men geljek mekdep. Eşdendim, panika. Я не слышу. Хочу барашку. Сейчас тебе, походу, в конце, да, когда 20 секунд останется, накидают все. Меня часто так выигрывают, я не знаю. Ну, Вообще сегодня не такая сильная. Мы Основные проиграли. донаторы не вышли. Точнее, основная команда не вышла. Ну, вообще, в целом, бывают такие дни, когда ты больше проигрываешь. Больше проигрышев, чем выигрыш. Sag ol, Jeýran. Naz, rahmet. Вот, говорю же. О, меня так выиграли. Это было очевидно. Rahmet, rahmet, мужики. РР, Rahmet, Jeýran. Спасибо. Хорош. Но э, я был близок к победе, да? Моя команда вроде Снайпер. личкада ýaz. О, личка ýazaý зайдес. Давайте еще раз сыграем. Давай, последний. Нуркар, как вы? О, РР, спасибо. О, soňunda birisi. Zaýat durdy. Daş geçip 3000 zyňyp durdy. Что-то... Не пошло, не поехало. А, все зашло. Вот, говорю же, уже вот сходу, да? Не стал мелочиться. Не говорите, сразу, да, сделали счет. Ну, догоняйте наш Мгм. РР хорош. Я свою команду только-только собираю, так что мне пока позволительно проигрывать. Ну, здесь, знаете, не команда играет роль, а один человек сильный. Ну, если у вас будет Кто-то такой человек, и все, вы всех выиграете. Тут а, количество зрителей не важно. М, Достаточно Если у одного вас- хорошего донатора, чтобы всегда выигрывать, да? Ну, это, да, зависит от донаторов. 100 человек, и из них никто не может тащить одну игру, то ну, бесполезно собирать столько людей. Возможно, будет, конечно, люди случайные. Но вообще, Nurgeldi, Больше e, Gazagsytandan türkmen diline düşünenok. Мои просят, чтобы ты на туркменском общалась. Rahmet, rahmet, Sanjar. там нужно три розочки, ребята. Достигнутые. 3x подарочных очков скоро начнет действовать. И... М, 50 sekund там, да? Arkaýyn sögünseňem bolýar diýýäňmi? Опа, мистер Ашхабад. Это что такое было? Нифига себе, я с- как вперед прошел. И что такое было? Да, видите? 500 очков. Rahmet, rahmet. Ашхабад. Опа. Ничего себе. Kim bu мистер Ашхабад? Ребята, 14 секунд. Я, походу, нашел свою команду. Кинг. Того, того, с- а, ничего себе. Ничего себе. У тебя тоже, что, что ли, там какой-то мистер Казахстан сидит? Да, Мистер Астана какой-то? спасибо. Ne, duruň, duruň, duruňlar. Munça uruş bolup oturan utmaly kazahlary. Ну, здесь сложно, кажется. Ну да, твой там кто-то заряженный сидит. Men ýöredim, брат, личка soň ýazşa. Все, mesele däl. Bäş Aşgabat. E şunça uratdam gyzyp getirdi. Elimjan, aleýkum salam. Белая А самый Сабина, а самый большой подарок какой ты получала? TikTok Universe. Что что? TikTok Universe. Ну, это самый большой подарок в ТикТоке. Так и называется. Самый дорогой. Самый дорогой, ничего себе. Называется TikTok Universe. TikTok Universe, ничего себе. Ýogsa ýere uzanmasyn. Но у меня получается пока что TikTok вот этот вот пистолетик. Что? Э, Самый дорогой, который я получал, видимо. А, только что? Да. Это Динго Пушка называется. TikTok пушка. Динго Деньги пушка. Hesapda birewin, kelesi hepde dagy birewin atasyn. TikTok kupam. Три поражения подряд. Достойно. У меня столько венчиков собрали. Где дарили до этого? А что дарили мне до этого? Еще надо. Вам только подарки. А нам венчики. Плюс Aleýkum подарки. salam. Jennet. Bas bro. Nirä basaly? Oraz. Еще одну сыграем или вы уйдете? Уже. Давай. Без проблем. Mister Türkmenistan сидит у вас? Не, к сожалению, мистер Ашхабад уже ушел. Ну, молодец. Хотя бы Да, сделал. я так что без своей команды теперь получается. Bildim, bilemok. Indi geldi. Görem ony öň Jennet. Görüşeris Baýram. Daway Naz özüňe gowja seret. A твои все собрались, да, походу? У меня Ты мои там довольно такая счастливая сидишь. уже счастливая. Просто самый важный человек пришел. А, все понятно. У тебя просто там вайб тоже изменился. Что? Вайб твой изменился, говорю. Вначале ты другая была. И вот минут 5 назад у тебя вайб изменился. Да. А чё, Парень твой вкусно даже. было у нас? Бэр классный был. Rahmet Gülä. Daýy kişi nazar. Вы что, угораете, Если ребят? писать или beýle diýseň. Не понял, Керим. Дай шанс новичкам beýle beýle diýseň. Näli şans kime bermeli düşünmedim. Gülä, sag ol. O, Ponçik 30 очков diýýä. Utmak üçin. Hä, ondan şans ber diýip sora diýýäň. Ondan soramaly däl-ä. У нее команда сидит просто. У нас команда сидит, но это не значит, что вы не можете нас выиграть. Базар ноль, ноль. Я тоже верю в свою. Особенно вот в Гулю. Что-то Гуля прям... Что за записи? Какие записи? Это я не тебя, я не вам. Сәби diýdi ау. Не болды яраға сұрақтарым көп кетті ғой достар. Байғұс мен эфир Гуля бауыр diýdi. Өкініп кетпесін. Гуля, Өкінбей кетті ғой бәрін Sen сұрақ ki- қойып kim nireden? Rahmet, rahmet Гуля. Все, Гуля тоже ушла, получается. Да. А, Даша Блин, ушла. кстати. Мы же упали. Кинг, спасибо. Wagtam daşoz, да, Гуля? Менде сұрақ қойсам. А. Мистер Астана опять включился, да? Мистер Алматы, можешь тебе сказать. Алмата, Алмата, точно. Простите. Вы знаете город Алматы в Казахстане? Были? Да, конечно. Нет, к сожалению, не был. А Вы в Казахстане были, нет? Не, вообще не был. Но казахи, друзья, у меня есть. Я учился в России, вот. И казахи, друзья, у меня есть. Классно. Но в России они все. Мен бойым 180 Спасибо, Гуля. Өлшемедім бойымды. Так, birine bana gitjek bolýan. Так, сколько получается у меня? 4 поражения, да, подряд? Нет, три же. Это четвертая игра. Один win был, и вот сейчас 5 win будет. Paka paka. 186, 182 diýip birden dürüst ответ ýok goý. Привет, Баха, привет. Все ребята отправили командные сердечки? Откройте, хорошо? Owadan gülýär sesi owadanja. Я сондай ғой так. Против тебя не попрешь, Сабина, так что Ну ладно, ну что-то... Ладно. я погнал, найду э, соперника себе послабже. Либо научусь я сперва играть, потом уже приду. Да, Соберу свою команду. все у вас получится. Давайте, удачи. Э, Пока. Пока. Rahmet, prinsessa. Daway başga biri bilen, let's go. Aleýkum salam Ahal. Roma aleýkum. Men bar brat, şoki diýe. Bu kim? Salam. Hello. 오빠 빨리. Hello. 오빠 빨리 선물 많이 주세요. Türkmen 자기. misin? 우즈벡. O, yo, Özbek. Sençi. Ha. A ço, näme üçin öt na kitajskom ili na ýaponskom bir zatlar goýupsyň? Na ruskom понимаешь? Koreýa, ha. Kore Ruskiý, mul, ruskiý bilmeýmen. Ruskiý ýok. Oppa, ruskiý. Koreýa barmy, Koreýa? Hmm. Koreýa düşünýär misin? Koreys tilini bilemen. Bilesiň, ha. O'zing Koreýça qaysi? Ha? Qaysi davlatliksan? Turkmanistan? Yes. Owa. Oppa, 많이 주세요. Türkmençe 자기, biliyor musun? 어? Bilesiňmi türkmençe? Bilmeýän. O'zbekcha, turk o'zbekcha, turkmencha bir-biriga o'xshab ketadi-ku. Kü. Kü. Arab, e, tushundingizmi gapimga? Düşündim. Koreýada näme iş edipsiň? O'qiyman. Chagi Okysan? kompaniya Nime okysan? universitetda student. Student Q. Hmm. Oppa, вы 선물 많이 없어? He? Chagi, ani Sag ol sizga sen. gap gapirganim yo'q, boshqa odamga gapiryapman. Endi bu bilen özbekçe nime gepleşsemkin? Oppa, Bekri. Bilmesem ku näme o zat? Koreyscha gapiryapman. A? Koreyscha gapiryapman deyman. Gapiryapsan. Aha, okey. Chagi kamsahamnida. Roma söýünme. Yoshingiz nechta? Nime ýaşym? Hmm. Siz kimsiz, kaýerdensiz dep soraň. Ha, siz kimsiz, kaýerdensiz dedi. Bende özbeklerim bar pohodu. Kamsahamnida. Otur. Bolup biler, Oppa, bolup biler. Oppa, Arabist Arabistan saram. Arab. 맞지? Düşünýäniňiz barmy araňyzda? Maňa bir zatlar ýazyp ugradyňlakan oka bereýin şuny. Men düşünemok toka. Tojikmisiz yoki? Kim menmi? Türkmen. Nime diýdi? Bilmesem özümem düşünmedim. Kaleý sen. O. Oppa, Skolko 고마워. otdaş diýýär. Bolma. Tak düşünip bolmatan adamlar bilen ne interesno. Türkmenler gerek bizlere. Hiç kişi bar. Türkmenler. Bize müzik bar diýedir. Kanşa müzik ýaz alarys. Bukan, bukany üstüne oturyp gördüňmi diýdi. 고맙습니다, 오빠. Nime nime ku. Rahmatni tushunasanmi? Rahmatni. Rahmat, rahmat düşünemen. Rahmat deyapman. Salom, salom. Hä, düşünýän bar eken ine özbekçe. Zeýnep bar eken özi oturan eş ýerde. Wsýo, utuldym men. Gitdik dalşe. Türkmenleri tapalda. Kekan the music. Kim sen nirden? Hmm. Aleyküm salam Makes. Adyň kim sen? Bayram. Tapsana birini. Tapdyrana ço-to hiç kim ýok. Birisini diňlemeli bolsa diňe özüňi diňlemeli. Wsё. Da i w prinsipe wyboryň uly bolsada diňe özüňi diňlemeli. Tak, aýalyňdan gorkýaňmy? Paka aýalym ýok, no bolan ýagdaýdam gorkmak diýen zat ýok. Leon, sag ol. Normalnymy işler ýagdaýlar? Samanja uklap turup geldiňmi? Kim oýnjak Saýgdäli näme oýnjakmy? Ýo, Saýgdäli zada partnýor. Rep partnýor. Tak, näme üçin? Sag ol Sanjar. Gepleşik edýäň we saňa näme peýdasy bar onuň? Tak, gepleşik wapşe koronawirus döwri başlandy. Äý ýok. Koronawirus döwri plagiat şowlar başlandy wapşe. Şu ýutuba girmegim, bloger bolmagym. Ondan soň plagiat ço-to irizdi. Vlog köpden bäri şu wapşe media girenimde vlog çekesim gelýärdi köplençem. I vloglara başladym. Vloglardanam içine azjyk şu bir nardan bärek tanymal bloger bolsun, aýdymçy bolsun şolar bilen kiçi sorag-jogap edýän diýip içine goşjakdym vloglaryň. No со временем получилось так то что şol interwýular sorag-jogaplar has gowy görülýärdi çem vloga если сравнивать с vlogom. Şonuň üçin vlog уже gapdala gaçyp gitdi i diňe interwýu galdy. Spoçkaňy nirden aldyň? Rossiýadan. Izwesny adamlar bilen swýaz etmek saňa kandy udawatsa etdi? Ne znaýu, wapşe köpüsi bilen zatda internetde tanyşyp. Şo başdaky kimleri çagyran bolsam hemmesi bilen internetde tanyşdym şol Baý Batýok diýýä, kim bardy ýenem başda. Şo iň başyndakylar karoçe köpüsi internetde instagramda ýazyşyp görüşip etdik. Tak no üçin gelniňiz ýok? Näme üçin gelniňiz ýokda? Toý etmedik şoň üçin gelin ýok poka. Isleýäňmi bir ýerde brat näme islemeli ço-to sypdyrdym pohodu soragyň başyna. Sen kim nirden bolup galdyň olam. No hawa. Karoçe lýuboý işde absolýutno lýuboý işde bir höwes bilen zat bilen na postoýanno osnowe işleseň zat edýä. Google söýünmek bolanok. Bir gezek predupredeniýe berýän indiki gezek bana gidýäň. Prikol tutup bilýäňiz şutka ýumor ýa-da söýünjek bolsaňyzlaram edebi dilde söýünmeli hiç zat bolmaýar. Ýöne materitsa zat etdiňiz gidýäňiz. Men üçin men, Hajyýew. Birisini saýlamaly bolsa diňe özüm saýlaýan. Türkiýe haçan gitmeli indi? E bilmedim, poka işime çykanok şo taýa, şonuň üçin poka želaniýa zat ýok. Tak çisto turist ýaly baryp bir-iki gün, bir hepde aýlan gaýtsaň. Toý haçan edýäňiz? Nesip edende, nesip. Işleýäňmi diýýä. Ä, ýok, blogerçilikden başga hiç zat edemizok. Nu, işleýäs toçnee, no medianyň içinde, ýagny klip sýomka, reklama sýomka, şu blog sýomka diýýär, şo ýaly işler. Işleýäňmi diýdim. Wsё, düşündim, düşündim. Diňe mediada. Saçyň näme üçin ýokaryk ösýär? Aziatskiý stil. Şonuň üçin. Ýožik saçlar. Neposlušnyý. Diýeniňi etmeýär. Myrat Karol ýa-da Tiki Dönmez haýsy? Myrat haýsy Myrat ki? Myrat Mollamy? Tiki Dönmez kim o? Şut ikisinem düşünmedim. Yzyny goşma özüňden Nirde galdy başga? Ha, yzyny goşma özüňden başga diýýär. Soraň ýatdan çykdy täzeden ýazany. Näçe gazanýaň? Aý wsigda po raznomu. Bolýa bir manat, bolýa ýüz manat. От этой работы польза есть. Ну, näli diýseň. Media üçin oba. To есть bizde şou biznes ýoga получается. Tam sanakly bir-iki sany adam şou biznes edýär. Galany kritikadan gorkýar ýa bir ýerde nädogry bir zatlar aýtmaga gorkýar. Bilmedim. Liçno özüm üçin, nu, tak, otnositelno bar peýdasy. Interwýu eden adamlaryň bilen sýomkada Karagöz diýýär, tak, türkmenmikä sen? Salam. Aleýkim salam. Türkmenmi sen? Kim sen we niredenmi? Türkmenmi? Hawa. Voý, okey, türkmen bolsaň güzel. Türkmen Nime bolmasaň üçin? çykaryp zyňjakdym. Çö, nirde? E, Başlandy. Nirde, Kim näme sen we işläp nireden? He? Arkaňdaky nime o Big Benmi? Arkamda. Arkaňdaky Big Bilding Benmi? bar, mene bildinglar bar, zatlar bar. Big Ben? Big Ben dedim, Big Ben. Düşünmedim. Londondamy sen? Nirde? Wah, kerrak sen aýtmaýyn. Awa, awa. Dubaýda o diýýär. Dubaýdamy sen? Dubaýdamy sen? Jö, näme işleýäň Dubaýda? Bilmen. Näme üçin şu wagt hemme türkmen gyzlary Dubaýa Işlemeýin. gidýär? Nimäge gitsinler? Salonda işim. Näme işläp ýörsüň o Näme taýda? işläp ýörsüň ýa? Neçde adam bar? Gerekmidi berdenem naka? Näme etýäň, nime goýýaň? Hemmesem şu salonda diýýäs. Sag bol, Awa, Leon. çažo. Aslyň nireden Lebapmy? Ýok, çažogyň özünden. Ýa Daşoguzmy? Daşo. Soň näçe manat gazanýaň? Gazanýan. Почти bir ýarym müň dollar. Dollarda. No, böre özüňe gidedi hemme zadam. Kwartiraň, pitanýaň. Скорее всего, больше özüňe mesяc. Toplap bolady. Toplap bolanokmy o puly? Gde-to 700, Aýyňa näçe 800. rasхod çykýar? Näme şedeň diýýän? Alan Muň toplan özümiň puluňy. bir celim Näme bar. toplaýaň? Meçtam bar. Näme celiň bar? Aýdyn mende şunça adam içinde. Näme meçta? Nime meçtam barlygyny. Apa, laýk goýuňa men utulypman 44-de duran. Dubaýda bolubam utulypsylar. Men zada bitta podpiskamam ýok a adama ne podpisana şonuň üçin Tursiýa wiza w kakoý strany goworyş Dubaý janym Dubaý aýdylada. Oglanlara näme işi bar diýýä. Oglanlara Aleýkum salam ofitsiant be careful. Soň başga ofitsiant, stroýka, taksiçilik edip bilerler razny. Ona Blogerçilik işi barmy? özüniň spesialnyý zatlary bar. Hiç işem ýok Dubaýda dedi. Bar iş işläp ýöräkmiz Hudaýa şükür. Işlejek adam iş tapady. Nime her hili zatlar ýazatlar ine şunaka. Hä? Dil bilmeseň näle ýagdaý? Aa. Eşidipsiň? Dil bilmeseň indi bizerde. Dil bilmeseň Bilenler kandy? köpüsi orusça. Şondan aýdypman. Nimäge barsaň? Oglanlar barsa aç ölýär diýýär. Rahmet Sanjar. Oglanlar barsa aç ölýär diýýär. Kandy desem, aç öl Aç ölýär diýýär. Kandy desem, aç ölende men şurdaki lerem ne işlep ýörepdiler. Aýna bir ýarym 2000 dollar işlep. Prosto işlejege hemme ýerdeyem bar iş, если честно. O. Näme Lan gitdim men özümkiler bilen gepleşeýin habarlaşarys özüňkilere salam aýt. Daway poka. Bet gyzlar bilen gezip bolýamy? Bolýa nawernoý. Eger puluň bolsa lýuboý ýerden bet gyzlar bilen gezip bolýa. Tak menem bolup gaýtdym iş ýok gyzlara diňe bar diýä. Aý Dubaý kakoý to zat ýaly ol. Gta gorod my şo ýaly brat haçan öýlenjek diýä. Nesip nesip ugrunda. Kak tolko tak srazu diýýäler şo ýaly. Wagty geldi srazu şakyr şukur tap tup edýäs. Näme üçin rep ýazaňok sen? Wagty gelenok pohodu şonuň üçin. Biraz wagt gerek. Her zadyň özüniň wdahnowenýasy bolýar. Şu gepleşik zatlary hem köp wagt ýokladym başlajak diýip. Bir aýlap çeken zadymy prosto çekýän udalit edýän, çekýän, pozýan, çekýän, pozýan, çekýän, pozýan. Soň gde-to alty aý ýaly isat edemok. Ondan soň ýene täzeden başlap, уже asta ýuwaş şo ýaly bolup gitdi. Repem şo ýaly. To oturýaň, çotki setirler takoý ýazyp, flow alyp gidýär. Käwagt oturýaň, hiç zadam bolmaýar. Korona wagtynda ýazdyň dis diýýär. Tak, Saýgdele ýazan disimi? Korona atdym şo wagtlar. Hä, owa. De. E, ýadymda ýok. Koronanyň ýa soňudymy, ili gutaran wagty, po-moýemu, men Rossiýada wagtym ýazdym. Sen saýt näme üçin dis ýazdyň diýýän. Näme üçin ýazdym? Saýt galmagy üçin, türkmen rep industriýasy galmagy üçin. Wsё. Aýdýan-a, Türkmenistanda media diýen zat ýok, şou biznes diýen zat ýok. Diňe ýa şu toýlar bar. Aýdymçylar çykyp üç sany arap çagyrýar. Gerekmi bizlere araplar? Ýusuf Aslan diýýär. Diýýär, düşünmeýär sen, gerek däl. Heýtmi? Hä diýýär. Ýok, heýt däl ol. Koronan. Düşüne duran adamlar bilen efir edeli-de. Anka. Öýlenenmi sen? Ýok, entäk ýok. No ugrunda. Döwletjan seni urdumaý brat. Bilmedim, ýadymda ýok. Şo güni bir zatlara boldy. Başga gyzykly gepleşik ýaly proýekt edäý. Esasynda bir. Azyndan üç sany proýekt bar, täze proýekt. Ýagny ideýasy, hemme zady, montaž zatlary diýýär, taýyn dur. No, to li olaryňam wagty gelenokmy, to li özüm ýaltanýanmy şoňa. Tak, nirden diňläp bolýar Odi? Näme dislarymy, nämeni? Dost, senem interwýu alym. Senden interwýu alaýyn. Okey, nesip bolsa. Tak, tipa köçede gezip sorag bermek ýaly. Tak, başyny ýitirdim Zemýuzik ýene bir gezek ýazaý, başga gyzykly bir şey ýazyp. Ä, wsё düşündim. Türkdeki ýalymy? Ol türkmen egin-eşikleri geýip, şu ýaly gepleşikmi? 94-nji ýyl, Serdar. Rahmet, be careful. Saňa-da. Tak salam sen gepleşigiňde berýän soraglaryňy özüň oýlap tapýaňmy ýa kim? Atanazar. Aleýkim salam. Soraglary wapşe sýomka zatlary polny komanda bar. Wot oglanlar bilen oturýas hemme zady gürleşip zat edip çekýäs. No başynda başlan wagtym hemme zady özüm edýärdim. To ýest başdaky şol gepleşikleriň Näme şo? Plagiat şowdan soňky wideolary açyp görseňiz, prям elden çekýän. Kamerany prosto arenda alyp özüm çekip ýördüm. Polnostýu başlanda hemme zady özüm başladym. Indi şu wagtlar uje komanda zat toplap komanda bilen edýäs. Gowy normalny Müslim özüň näle? Nesip the music Türkmenistanda bilmedim o ýaly köçede çekip zat edip bolýamy nu w tom plane to što adamlar köpüsi zatda näl diýsem kamera düşesi gelmeýä ýa kak to po drugomu başgaça düşünýä şonuň üçin biraz gynrak bärde nu i özümiňem köçe köp çykasym gelmeýä. Öý biti diýýäler menem şo ýaly öýde köp oturýan. Aleýkum salam. Tak Faruk diýýä Ismail diýýä. Ýo bularam gerek däl bize. Aýda özüň bilen gepleşikde aýda özüň asgermezçilik edip gürledi özüňi şeýle ýazdyňyzmy? Içinde ssenariý ýerleri bar towa. Men hezil edip görýän dos prikolny barady malades sag ol Atnazar. Eke siz bilen nirde görüşip bolýa? Bilmedim köçede zatlarda görüşip bolar nawerno. AWM zatlara özüm çykýan, magazin zatlara, produkta bolsun zatlar bolsun hemme zada özüm çykýan. Şo ýaly ýerlerde görüşmesek. A tak eger fan wstreça o ýaly zat diýip soraýan bolsaň o ýaly zatlar edemok. Tak sizi köçe çykjak däl diý. Hajime sag ol. Hoş geldiň. Otuzynjy fanat diýýä. Hmm, fan klubyň otuzynjy fanaty Hajime. Tir, tir näme? Geljekdämi aldap-aldap getirdiňiz diýen ýeri ba aýdaý özüň çynmy şo? Aýdýana, ssenariý ýerleri bar. Ssenariý ýazylan ýerleri bar. Esasynda öňünde wapşe kino ýaly bir sany ideýa bardy çekmelidik. K sožaleniýu ýetirip bilmedik şo zady. Может başga wideoda indi ýetireris ony. Blogerçilikden pul gelýärmi? Blogerçilikden skoree wsego gelýär no az, no esasy gelýän pul это sýomkalardan. To ýest reklama, klip şo ýaly zatlar wideo sýomka edýäň şolardan gelýär. Ýutubda pul gazanýaňmy? Gelýär no wsё rawno тоже O ýaly bir suşestwnyý pul däl bende. Esasy gelen pul diňe şol reklama sýomkalardan. Seniň özüň bilen jaňlaşyp habarlaşyp bolýamy edil özüň bilen? Bolýa mesele däl. Iş bilenmi? Ýa wälli-wülli razgowormy? Iş bilen bolsa bolýa, eger obyçnyý razgowor bolsa to telegram zatlar bar, şo ýaly primoý efire çykýan arkaýyn gepleşip bilýäs. Berýän soraglaryň öňünden bilýälermi o ýyldyzlar? Ýok. Hiç kime sorag hiç zat beremzok. Soraglar hemmesinde-de aýdylýar. Içinde ýamany bolsun, gowusy bolsun tapawut ýok. Öňünden hiç kime hiç zat beremzok. Biz soragy berýäs, reaksiýasyny alýas. Eger ramkadan bir ýerlere çykan bolsak, şo ýerde aýdylýar, kesilýär. No şu wagta çenli hiç kim hiç zat kesdirenok. Ramkadan hiç zat çykamzok to ýest w ramkah priliçiý wsё edýäs. Belli-belli çaglar etsin. Tabi ki. Iş boýunça mesele däl. Direkte ýazaý habarlaşýas telefon alyşyp. Reklama etseňe agam gowy gelişýä maşyn reklamaň. Aý maşyndan düşünmeýän men. K sožaleniýu Gapur Singer diýýä alyp bilemok gaça. Sakgalmy ýa murt? Ikisem. W dannom sluçaýe meňkide ikisem. Murtuny alsam prosto sakgal gelişmeýär, sakgal alsam prosto murt gelişmeýär. Saçyňy kel alsaň gelişemdi. Ýok. Repde kim korol? Men. Tak Şatlyk Nury bilen näme boldy? Iş satylanok näme bolsun. Tak men Lebapda aýdyma klip çeksem wideo tanyşlaryň barmy? Gruppa bar owa çekip bolýa mesele däl. Muny göterseň mesele däl samyý çotkiý klip bolýa Türkmenistanda. Ledi Gaga bilen gepleşik bolarmy? Ledi Gaga bilen bilmedim no Justin Timberlake bilen ertir nesip bolsa oturyp çaý içjek. Men Döwran bilen gepleşik edäý. Men Döwran şu Türkmenistana gelen wagty teklip etdim, pul sorady, 500 dollar ber diýýä. Menem me saňa dedim. Gahar etdi nabrat ýenem gitdi Türke. Salam. Senem Dubaýdan da? Da, da, menem Dubaýda. Sen näme Dubaýda? Uborka. Uborka? Da. Kompaniýada. Ýa näçe manat gazanýaň? Hudaýa şükür ýetedi. Ýarysyny ugradýaňmy? Kuda? Öýüňe bolsun, tapawudy ýok. Başda ýet. Ýok, ugratmasam özüň sowasan hemme zatlary. Nime dediňiz düşünmedim. Ýok, normalny. Şas normalny da. Alisa следующая. Sen уже Bir zat ikinji myhman, который Bratish Okumsy diňle. Hemmeňizden bir playlist oýnaýan. Bir zat dediňizmi da ýaňy sesiňiz bölünip geldi düşünmedim. Bolup biler. Pamýatim balyňky ýaly bolansoň ýatdanam çykyp bilýär уже. Niçe straşno. Sen Sonjanyň donatorydyň-a da? Ýe. Kimiň donatory sen? Aýdymlar Donator biraz emes. ýuwaşrak. Alisa, потише. Зумер, куда ты ушел? Спасибо. Или Babaýewanyňky? Ha, Babaýewanyň zady, donator. Не, казака, не, donator emes men. Зумер не Emesmi? надо. Не-не-не. Çö sende näçe adam otyr? Iki. Babaýewa barada iki sany söz. Kak iki sany söz. Iki sany söz prosto harakteristika ýaly. Adam человек и все. Уважительное. Доброе. Nime nime? Ne? Katot. Podrugaňmy? Aýlar privet. Майсам, спасибо. Привет. Я спать. Нет, зумер. Ай, нас еще. Rahmet Aýlar rahmet. Не надо, Зумер. Haý TikTokdan näçe manat gazanýaň? Tokdan gazanamak. Spokojnej noçi. Genç, спасибо. A nime üçin sizde katady? Ne znaýu, şu wagt po-moýemu normalno. Да, Ýa сейчас gaty нормально, oturan. но... Не-не, hazır ýagşy. Tak, Ali Official sorag berýär. Какой самый важный урок ты получил в жизни diýýär. Ну, один из важных, наверное, слушать себя. Второй, следовать planu. Goýan maksadyňa barmanka, karoçe, öňüňde çykan tam raznyý azartnyý zatlar bolýar, şolara oýnaşman öz celiňe, maksadyňa barmaly. Psihologiçeskiý sorag ondan az otursak, oh, daňa çenlem gepleşip oturbermeli. Plagiat şowy gowy ýöne ýene dowam etdirseň tomaşajylaryň gowy görüp höwes bilen görerler. Nesip nesip poka zat däl plagiatlara başlajak däl e biz utlotmyz men şu gün tok utulyp bar otman näme üçin o ýaly zat. Сегодня какой-то день поражений. Ne ne. Geler gün. Да? Gekan hay. Ya. Ay 3 Diwan. 3 konu oyun aldım. Nime 3? 3 konu. Şo doňdum. Man, burası Rahmet Max. ne oturup Okey, okey. Saňa üçde win gerek be. Hmm. Ne ne. Mende hazır hiç kim yok. Eşiki. Eşiki. Meňkile inagda jilis tutsa poýez ýaly kakyp gidýär. Tak bärde gyzyklanýan birisi bar. Aziza sen kim nireden diýýä. Kim soraýar? Ýa Şirowam. Bir sany tigritsa soraýar. Rapunsel diýýä. Maňa degişli adam. Gel-de Iň özünden gymmat sora. sowgat haýsyny al gördi? Kim maňa bir sorag berýän? A, size mi soru? Açayım kapıyı bu. TKM nomer odin diýe düşündim. Ço doňýamy? Da, azada. Doňýa. Miss Türkmen kim? Miss Türkmenistan kim diýýä? Hä Aziza? Neden? Miss Türkmenistan kim diýip soraýarlar. Ne znam. Sen? Нет. Gül Babaýewa dälmi? Это уже sami решайте. Özünden sorasın kim söz karar veren olsa. Usam köp Kondisioneri pesräk goýuň doňmaz ýaly. Goýdum goýdum. Vse ravno doňýar o. Zeýnep laýk za ostroumnyý podkol. Eke Ronaldo bilen gepleşik edemen diýip etmediňä. Ronaldo bilen edemen diýmedimä? Justin Timberlake bilen edýän diýdim. Aziza ýenem saňa sorag. Söýgüliň aýda näçe manat gazanmaly diýýä. Bolsa näçe manat gazanmaly? Geljekde kim bilen gepleşik? Çykmalardan Aýnulä. O meňkile oýandy. Oýanar. Rahmet rahmet saňa. Ýok görüşmediňizmi Dubaýa baranda? Bu gezek gelende görüşmedik. Öň görüşdik. Jelil Aýnulä bilen çykýa indik öňümizdeki hepde. O. Bir gezek bolsada utduk. Niştýak. Wygrali. Поздравляю. Let's go posledniý oýun i gaýdýas. A to meňki ço doňup başlady. Şu nol nol boldy sagat shod doňup başlaýar. Aýtdyma Jelil. Ne, Lan win Aziza, rahmet habarlaşýas. Спасибо. Спасибо за игру. Удачи. Tak duruň garaly. Ýaňja Näzli bardy. Gekan Näzli. Hello. Eee, köp içme içiňe gider diýýär. Näzli, ýaňja normal işleýär. Işledi. Gelýärmi şu sesim? Ýenem doňýarmy? Alo. Alo diýende. Näme üçin diňe saňa jaň etsin uzat bolýar? Diňe galanlaryny efir alsaň oň ýaly bolanokmy? Aý indi gelýär ana sesim. Prosta giç barýar meniňki saňa. Düýnki ýaly däl normalny şu wagt. Aramyzda prosto köp zat bar. Salam salam. Da. Bolup biler, bolup biler. Amerika San barada söz. san söz. Näme söz? İyi 7 sanyk win alypdyrys arkadaşlar. Aygül teşekkür ederim. Aýda. Aha. Ey, donatorlaryň ýarysyny maňa-da ugradaý. Amerikadaky donatorlarym şu wada gelenok gelseler ugradýan. Aygül teşekkür ederim. Sag boluň arkadaş. 200 adam bar. Näme täzelik baýramyň bilen bet belli. Ha? Sende. Sag ol, bile bolsun. Kabul bolsun. Baýramlaryň kabul bolsun diýýän. Hawa siziňkilerem kabul bolsun. Menem doňup başlady da pohodu. Düşünmek üçin zordan diňläp otyryn şu wagt. Soň gelýär, giç gelýär sesiň. 7 win bar arkadaşlar häzir boluň. Doňansyrap alyp gidäýmesin winamyzy. Salam Aýaz baba. 4 sany. Ya alyp bolarmy ki? O Muslim alyp berer bize. Aýaz baba. Muslim selam Aýaz aleýkum. baba bolduňmy? Sag ol Sanjar. Amerika baryp indi amerikansça gürleşip Fakat başladyňmy? çalak çulak. Suw içen ýalak däl. Menikä doňanok. Ana. Muhna pobeda geldi. Tak bolsa haýrat et diýýä. Bu kim Asemi diýýä. Gekan. Nätikoş. Salam. Aleýkum salam. Türkmenmi sen? Будьте играть. You play? Play the game? Sanjar Rahmet. Where you from? Ты Казахстанdanmy? Казахстан, Ты да, с все Казахстана? казахстанцы. Да. А вы? Канат Рахмет. Сикош Рахмет. Сикош Рахмет. А семь из какого города ты? А, тогда не Бедникова. Все, А, окей. с Алматы. А Шимой Алматы. А вы? Ты уже Вы три... почему не отвечаете? Кем, Я с вас Алматы играем? отключила. Я- Вы не отвечаете на, на мои вопросы. Я вас этот отключила почему? звук. Не, я с вами общаюсь. Нет, я у вас спросила же. Какая страна? Так я ответил. Мне Уже это- четвертый раз говорю. с Туркменистана. Я вначале Не сказал, что знаю. я из Туркменистана. М, НТ. Я это выключила. Выключила. Зачем? Правильно делаешь. Давай я тебя тоже выключу. Ну, Включайте. Обиделась такая. Ну, выключайте тогда. Aýkam, sen kim nireden? On ikinji urin diýýä. Mene mene Aýkam çözdü hemme zady. Tak Aýkam bar bolsa onda Näzlini hem alsa bolar eken. Duruň az muny utaly Näzlini alamys täzeden. Wow wow Aýkam. Sag ol sag ol. Daýy muny poýz kakanta edeli az zady alaly. Üke normalny Wasýok diýdi. Äke normalny Wasýok. Özüňiz normal. Marydan diýsene. Kim Marydan? Näzini alyp bolmaýar. Näme üçin? Gitdimi ýa? Ýok, bar hazir alyp bolýar, hazir alýas. Hazir bir minut gutarsyn şu. Aýkam Lebapdan diýýär. O, izýom eken ýa bu. Nirde şu wagt Aýkam? Üke efiriňi alsana diýýär. Tolýa eke siz nirden? Nimşedensiz efirde? Tak ötberi seň adyň näme? Baýram. Türkde diýýär. Men Türkmenistanda. Çö Türkde näme işleýäň Aýkam? Aýkamyň öňünde ynanyp Näzlini utjakmy? Owa Aýka az uta demesini. Ýa utummy? Wodnik ülke diýdi. Wodnikde Jeýtunury tanaýaňyzmy? Okaýan eke diýdi. Näme okaýaň? Medipolmy? Пока, habarlaşýas, daway, kazaşka. Gaty görme samsyk soragyň bada diýýä. Samsyk diýýän bolsaň znaçit özüň düşünmändirsiň. Gulluk edemok. Okuwda atdym, okuw okadym. Gowy Bahram özüň näle? Tak, öz gepleşikleriňe çagyrýan adamlaryňa sen pul töleýäňmi? Ýok. Olaram tölänok, menem tim bolýa tölämok. No isleg bildirýänler, mysal üçinler, olar biraz taşlamaly bolýa. Gepleşikde mikrofony her hili zada dakyp çykarýaňmy? No, näme duş gelse, näme udobny bolsa. Sen saýt dis çykardyň dälmi? Bylo delo. Eýýup, aleýkum salam. Prosto boy salam aleýkum. Kera bilen näme üçin siz az gepleşik etdiň? Näme üçin az boldy? Minuda azmy? Kera bilen kstati bir dört sany bäş sany soragy ýapyk telegram kanala ýükledim. Ony hem geçip görüp bileňiz gaty gowy temalar açykly. Ýagny rep dili kim gurnady, nädip başlandy, Iska Musli bilen repiň arasynda näme, Keranyň arasynda nähili näme bar. Karoç, gowy temalar açykly wideosy ýapyk telegram kanalda sandykda. Ony nädip tapyp bolýar, ony şu bioda link bar, linkden geçip Näme hasabyna diş çykardyň ýa prosto ýüregiň gysdymy? No, oba şou biznes etmek üçin. Google, Google maňa däl-e. Ol zatlary kakadyp aýtdymydy men rep industriýasyny. Ýaş reperler bar-a şolary kakadyp aýtdymydy men. Prosto gepleşikden şol jogap beren ýerlerini kesişdirip alyp Gepleşikden goýupdyr. A tak maňa garşy goýsa-da aýdanokmykam diýýän. Ýok, aýdan bolsa aýdyňlar men ony baryp razborka edýän. Maňa bir zatlar diýen bolsa. Ha, futbolkany ýakmaly diýýär. Ne o ýaly zat ýok, men öýüň içinde otyryn, nädip futbolkany ýakýan. Otdelno bir gün ýakyp wideony ýüklemesem, a tak şu wagta prýomoý efirde edip bolmaýar ol zatlary. Däli dede repi taşladymy seň pikiriňçe? Вообще без понятия. Да нет, навряд ли taşlady. Bir öwrenen gylyk ölende galýa diýer-ä. Çagyrýan adamlaryny özi çagyrýamy ýa galmak üçin özleri seni tapýamy? Maksat как da как. Başda köpüsini özüm çagyrýardym. Şu wagt danny moment, nu posledniý bir ýyl diýeli, köpüsi özleri ýazýar gatnaşaly diýip. Seň gepleşigiňden soň köpüsiniň abraýyny galdyrdyň özä. Bolup biler, bolup biler, toçno bilmedim-de. Kim näle o zady ulanyp bilýä-de. Şu wagt gitmän dur hazir bir prikolnyý bir zatlar bolsun hökman gülýän. Hany Selbi diýýä. Kim o Selbi? Bün köp adam ýok. Owa ýaňja prosto etot doňup aldy şo wagt hemmesi pytrady ço-to. Futbola gyzýaň brat. Owa. No playstation-da. Playstation-da fifa özem. Bu kim? Roza Muradowa diýýä türkmenmi? Selam aleyküm. Salam. Nasylsyn? Normalny. Sen näle? Gowy. Shodda dilüde zat gerekmidi. Gürleşäsmi ýa sen gürleşýänlerden dälmi? Ya gürläber. Be? Gürleseň aç. Sorag berip bilersiň. Ýa neşt edip. Ýok, berber. Normalny da. Çö, nirden sen? Türkmenistandan. Türkmenistan niresinden? Daşoguz. Gül Babaýewany tanaýaňmy? Ýok. Olam şo Daşoguzdan wrode. Kim o? Gül Babaýewamy? Hawa. Yhlas sag. Toý Daşoguzdan bir sany. Ne? Daşoguzdan bir sany gyz. Miss Türkmenistan diýýär özüne. Asad aga salam aleýkum. Ýok tanamok. Tanardan. Çö türkde näme işleýäň? Işleýän. Ýa düşündim. Näme iş bilen işleýäň? Çocuk seredýän. Bitte gül. Soraklaryny ýutamýaň ýapylyp otyrsyň. Bermeňmi soraklary? Ýok berber. Prosta adam nasıl biz? Daşoguz şäherden. Toýber aka, iyi baýramlar, iyi baýramlar. Indi okap oturmaýyň ol ýazan zatlaryňyzy bolýamy? Toýber aka. Mister Aşgabat geldi ýene. Rahmat. Toý ýataňokmy Mister Aşgabat? Çuta passiw bolýarsyz akajonym. Awallary Tak bet. siz geterdiňiz, unaka narsa goýmadyk a. Pasportdaky adymy soraýaňmy? Baýram. Roza, seniň pikiriň boýunça Miss Türkmenistan kim? Men o zatlar bilen miss, pis menga fark edenok. Hemme özüçe miss. Saňa näme gyzykly? Maňa o kim miss, kim näme, kim owadan, kim maňa gyzykdyranok. Sen üçin? Men üçin özüm. Özüň miss Türkmenistanda. Men özümden başga adam näme göremak. Sen türkde diýdiň özbekçe gürläp otyrsyňmy da? Ha özbekçe gepirepmi. Ýa daşoguzçamy ol? Daşoguz slangmy? Ýok. Ýok. Özbekçede. Mhm. Özbek arkadaşlarym çok onda. Normalny soň gözüň däl. Ne? Şu ýerde muny. Uçta wino olaylyk. Zat öçürtüldir ana. Ýakynda bolsa ýür baryp gaýdamyz. Normalny şoför. Mutlu rahmat. Rahmat. Oo, oldu. Sag ol. Farapskiý diýýär. Sanjar, sagja bol. Haý, Rozçka, habarlaşýas. Sag boluň. Kim o? Şegi? Amerikadanmy? Haý jaň et görkan, şu ýerdem ýakynda bolsa baryp gaýdamyz. Hawa. Waýby görsen, o ekranda görüp korkup oturan. Girdimi? Ýok, giren ýok. Efiremi? Başga lew akkauntdan girdi onda. Azdyrmlakany zat gepleşik bar. Solany çagyraýyn gepleşige. Sola tarmaýst etdi. Alo. Normalnymy? Köp uzaga gitdiňmi? Köp uzaga gitdiňmi? Sen sen. Şu ýerde otyrsyňmy? Wsё az barýan onda. On minut garaş. Daway. Riski çykar ony. Tak, otklonить. Haý, mujiki, damy i gospoda. Bir sekuntlyk şu ýerde çotki myhman barmyş. Şonuň ýanyna baryp gaýdaýyn. Şony gürleşip bilsek, gaty çotki wideo ýasajak. Ýok, uruşjak däl. Bir gepleşik gürleşjek. Bolýamy? Dawayte özüňize gowuja serediň. Habarlaşýas. Spasibo poddeşkaňyz üçinem rahmet.